Yani burada apa, arada bir dost oğlum burada sordu. Bunun arada bille kalın. Bu bir yöne haşiyi bir gurunda. Arada bir dost oğlum aytti. Ki siz ne deyip gidip ulemayı Belusistan'da okuyartınız. Ne gidip Pakistan'da okuyartınız. Ne deyip Mağdur gidip Hindistan'da okuyartınız. Siz inerlekem gayradan gelen ulemayı Bukhara var. Ulemayı Bukhara'dan gelip de şu Angır'dan bir Türkmen burada olsa Ocak'tan gelen alım mı diyor da. Şu Ocak'tan gelen alımdan siz almalmani. Siz gidip ulemayı Pakistan, Hindistan'da ya Belusistan'da gidip okuyartınız diyor. Ben dedim Müslüman da onu dedim. Ağola biz şu Türkmen saran Ocak diye aytyan yerinde okuymadık diye. İnelekem Tacan Ahun Takdir rahmetullahi aleyh. Onun şey agırdı, inelekem Erzeb Ahun Takdir Hanefi. Ondan sonra onun oğulları, zatları Üstad-ı Hanefi mezhebi yorduk durlar. Biz elhamdülillah Angır'dan gelinlemin elhamdülillah biz öz payımızı, öz hattimizi var alıqdı. Bu bir gurun dedim ben. İkinciden dedim, o da dedim. Sen şu Bukhara diyanın dedim. Şu Bukhara'da fakat bir nersen Türkmen ahun okuyamıştık mı? Ya yok, kulle dünyadan şu tadı okuyamıştık mı dedim. Şu bir nersen Tacan Ahun Takdir rahmetullahi aleyh. Ondan sonra bilmeyen, şoğun medeş baştaki takdirleri ki şu mantıqada Bukhara'dan okuyup geldi diyen gurunma. Şu fakat nereden Türkmen ahun şeyle okuyamıştık mı? Ya yok, şu da merkez-i cihani ilmiştik mi dedim. O cevap verdi, o merkez cihani ilim. Biz Müslüman da şu da dedim bir merkez cihani ilim, kullu dünyadan şeyle okuyamıştık dedim. Bu bir gurun. İkinciden dedim, şu da sonra Bolşeviklerin vaktında Rus'un ol Yeltsin, şoňa meňdeş hakilen şu zaman zalim padşahlaryň wagtlarynda olan üstüne ağrım verip şu tadı ulamalar kullu munzebi edip şu Bukhara'dan gasyryp göberýärler. O ulamalar kullu dünya pahş bolýar. O bir näçe ulamalar Türkmen sahradan okymana barıpdyrlar. Ola da gaçyk gelipdirler mantygy Türkmen sahra. Şolong bereketine mescid-i Keba, azan-ı Keba, tarawih-i Keba, namaz-ı Keba, o şu din diyanet görünýär musulman dogan. Biz muňa hiç inkarymyz ýok ki şolong bilen gelipdir dedim. Ýöne bir gurulma dedim. Te şuna jogap berin dedim. Keşi ulama-i Bukhara, Bukhara'dan okuyup gelen adamlaryň ulamalaryň üstü bilen şu mantygy Türkmen sahra fıkhi, şu kun tebbini teşrih bolaglymy? Şulan üstüne şuruhat ýadaglamy? Şulan üstüne açıklanıp hidaya, şerh we kaya düşünülýärmi? Ya ulama-i Hindistan, Pakistan, Belusistan'ın söylemeni dedim. Kaptada ulaqara takdirin bir oti dedim. Takdirden ödün ayt dedim. Şu hidayani, ulama-i Hindistan, Pakistan'ın haşiyatımızı düşünüp bolýarmy? Nurul Envari, ulama-i Hindistan, Pakistan'ın haşiyatımızı düşünüp bolýarmy? Bolmaýar da. Musulman dogan bizde bugol mer qowm gerayi ýok. Bizim Peygamberimiz Arap. Muhammed Arabi ki abruy dosaras, kesi ki hak dereshnis hak berseri o. Şoň ýerine düşmeli. Olany din diyanet her wagt her ýerde gabiylanypdyr, etek gaçan wagtda bolupdyr. Şol gabiylanyň ýerinden her wagtda gabi ýerinden almaly musulman dogan. Ol asly hiç kimi inkar ýok. Emma şoň konuda Hanefi mezhebinde mantygy Türkmen sahra. O mecmui fiqhi bolýar. Fetvani ilek tökönýär musulman dogan. Allama Şami Suriýan alamy. 198 fetva Hanefi mezhepde. Şol musulman doganyň, şol alymyň Allama Şami rahmetullahi aleyh, Muhammed ibn Abidin rahmetullahi aleyh kelim tökönýär. Qowm peresi ýok arada. Qowm gerayi ýok. Men Türkmene wara bolmaly ýok. Men Peygamberim Arap. Men musulman, men Türkmenligime dayanmayan, men musulmanlygıma dayanýan, men imanıma dayanýan. Türkmen fakat meni tanıtmadan çüreyim. Allah Teala men Türkmen yaratdyr. Allah'ın yanına inne akramakum indallahi atqakum. Her kimin taqwasy güçlü bolsa, şol Allah'ın yanına seýlegirler. O zaman şu taýda musulman dogan, şu tefekkür galat da biziň aramdan çykmaly. Alym nerede bolsa şoňa garşy nämet bolar, akmaly bolar, peýdalanmaly bolar. Bu bir zemni gurun ki musulman dogan, men aýtmak hem niýetim ýokdy, dilime geldi. Şu taýdan ulama-i Bukhara göde sürme. Gadin Türkmen sahraga gelen ulamalar Bukhara'dan gaçyp gelipdirler, ilmgadan gelipdirler. Olar hem musulman doganym göde sürme. Muňa hiç bir inkar ýok. Emma hakykatdan geçip bolmar. Ki şoň kun Hanefi mezhebinin tebbini, teşrihi, fetvada ve başka mesaillerde musulman dogan şi bizim ulama-i mantygy Türkmen sahragyň tünden bolana. Bolana hakikat bir gurunda. Men o oturan ahon aýtdym, men dedim, "Te bir däne ýazylan kitap getirip ortada, Hidaya şerh ýazlanmasa, Şerh we Kaya şerh ýazlanmasa, Molla Jami şerh ýazlanmasa, Nurul Envar şerh ýazlanmasa, Usul Şaşi şerh ýazlanmasa, Muhtasar we Kaya şerh ýazlanmasa, nerede ýazlanmasa getir, bir de gurun ýok" dedim. O zaman şu taýda musulmandan bir täsibaty bijadan bir näme diýdi?